Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 19 sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 78-nji mejlisinde söz söyledi. Şeýle New York wagty bilen günüň 2-nji ýarmyna Birleşen Ştatlaryň Birleşen Milletler Guramasyna komissiýasyna C5 goşmak bir formatyna geçirilýän Merkezi Aziýa ABŞ prezidentler sammitine gatnaşdy. Türkmenistanyň döwlet medeniýetine görä 5 Merkezi Aziýa ýurdunyň hemde Birleşen Ştatlaryň prezidentler sammiti meselelerin giň toplumyny şolsany sewit howpsuzlygy, sowda we özara baglanyşy howanyň üýtgümegi hemde dolandyrmagy gowlandyrmak we kanunyň ileri tutulýanyny öpçün etmek maksady bilen dowam edýän özgertmeler bilen baglanyşykly meseleleri ara alyp maslahatlaşmak üçin mümkinçilik boldy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Biden Merkezi Aziýa prezidentleri bilen geçirilen ilkinji duşuşugy taryhy pursat adlandyrdy. Hemde Merkezi Aziýa bilen Birleşen Ştatlaryň arasyna hyzmatdaşlygyň öýde tutýarlylygy, garaşsyzlygy we territorial bütünligi bolan umumy ıgrarlygy esaslanýanyny aýtdy. Merkezi Aziýa döwletleri bilen ABŞ-nyň arasyna C5 goşmak bir köp taraply hyzmatdaşlyk formaty 2015-nji ýylda ýola goýuldy. Soňky 8 ýylyň dowamyna bu diplomatik meýdança ýergiderli giňeldildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 19 sentýabrda ýerden Birleşen Milletler Guramasyna eden çykyşyny azyk howpsuzlygynyň halkara parahatçylygyny, howanyň üýtgemeginden Birleşen Milletler Guramasynyň ähmiýetine çenli dürli ugurlardaky köp sany meseleler toplumyna üntü çekdi. Iqtisadiýety esasan gazalyp alınýan ýangır şeriştelerine garaşlyk alýan we soňky ýyllarda neft gaz deshalarynyň atmosfera syzylyp çykýan köp mukdardaky metan zyňyndylary bilen öňe saýlanýan Türkmenistanyň prezidenti Milletler Guramasyna sözlän sözüni öz ýurdunyň howa we ekologiýa meselelerini çözmegi möhüm hasaplaýanyny aýtdy. Biz dünýä birleşiginiň metan babatda ählumumy borçnamany amala aşyrmak boýunça tagallarlaryny goldaýar diýip prezident Berdimuhammedow aýtdy. Bu Merkezi Aziýada howanyň üýtgümegi bilen bagly tehnologiýalar boýunça sewit merkezini döretmegi teklip etdi. Ol öz çykyşyny häzirki zaman dünýäsiniň düýüpli wehimler bilen ýüzbeýiz galýanyny we bu ugurda Birleşen Milletler Guramasyny howpsuzlygyň bölünmelik ýörelgilerini öpçün etmäge çagyrdy. Biz harby we syýasy howpsuzlygy, ykdysady, ekologiýa, tehnologiýa, energetika, ulug azyk, biologiýa, maglumat howpsuzlygynyň aýrylykda seredip bolmajakdygyny ynanýar diýip Berdimuhammedow aýtdy. Ol häzirki dünýä tertibinden Birleşen Milletler Guramasynyň ähmiýetine üntü çekip bu guramanyň ýerini tutup biljek başga edaranyň ýokdugyny notady. Ol öz çykyşyny BMG-nyň ornu baradaky çekişmeleriň hemde onu özgertmek baradaky teklipleriň bu guramanyň ýerini tutjak edaranyň ýokdugyny görkezdenligini aýtdy. Sewit howpsuzlygy barada aýdylany Türkmen prezidenti Merkezi Aziýada we onuň bilen ýanaşyk zowluklarda howpsuzlyk boýunça maslahaty döretmek teklibini öňe sürdi. Türkmenistanyň azyk howpsuzlygy bilen bagly dowam edýän aladalaryň arasyna prezident Berdimuhammedow Aşgabat şäherine azyk howpsuzlygy boýunça halkara forumna çagyrmak başlangyjy bilen çykyş etdi. Türkmenistanyň prezidenti öz çykyşyny görnükli türkmen akıldary Magtumly Pragynyň adamzat goşgusy bilen tamamlady. Ýasa tursa hyýalyndan çykarmaz kaýsy işe meýil bolsa adamzat. Serdar Berdimuhammedow özünden öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowdan ýa-da ikinji prezident Saparmurat Niyazowdan tapawutlukda Milletler Birleşigine rus dilinde däl ingliz diline çykyş etdi. Türkmenistanyň käbir iri tewitlerinde birden-ka ýumurtganyň ýiti gytçylygy döredi. Hususy sowda nokatlarynda seyrek tapdyrýan bu harydyň bahasy hem 2 esse çemesi ýokurlandy. Yerli sowdagärler muňa ýurtdaky iri guş fermalarynyň en çemesiniň towuklarynyň köpçülikleň kesele uçrap gyrylmagynyň sebäp bolandygyny aýdýarlar. Soňky bir näçe günden bäri Balkanyň Türkmenwasy şäheriniň döwleti degişli dukanlarynda ýumurtga tapdyrmaýar. Döwlet dukanlaryna 30 sany ýumurtgadan ibarat bir desse 33 manatdan satylýardy. Häzir ol düýbünden ýok. Hususy sowdagärleriň käbirini tapdyrsa-da, onuň bir dessesi ortaça 50 manatdan bahalanýar. Diýip habarçymyzyň söhbetdeşi 20-nji sentýabrda gurrun berdi. Ýiti ykdysady çökünlükden ejer çekýän türkmenistanlylar döwletiň degişlilikde ardan bahadan hudurlaýan ýumurtga, un, şeker ýaly esasy önümlerine garaşly bolup durýar. Ýumurtga gurtdan düşen ilatyň esasy ýymit önümi hasaplanýardy. Inni halkyň agla we bölegi näme imel diýen pikirde. Öý ýumurtgasy diýilýäniň bahasy hem 4 manada çykdy. Ýogsa odarlar ol 2,5 manatdan satylýardy. Diýip Türkmenwasyly ýasaýjy belledi. Mundan öň ýumurtga Aşgabatyň dukan tekçelerinden hem garaşylmadyk ýagdaýda ýitdi. Paýtagtdaky habarçymyz ýumurtganyň tapdyrýan sowda nokatlarynda onuň bahasynyň tas 2 esse ýokurlanandygyny hem belledi. Döwlet dukanlarynda çäkli müçberde goýurylan azyk harytlarynyň köplençi tatywda tapdyrmazlygy adaty ýagdaýa öwrülen bolsa da,
Yumurtganyň birden käýitmeginiň mümkin sebäpleri boýunça yerli töwda edarlaryndan maglumat almak basartmady. Bu barada döwletiň berküdügçiligindäki mediada hem habar berilmeýär. Emma Azatlyň habarçysy bilen anonim gurulaşan telekiçiler yumurtganyň soňky gyçylygyny yerli guş fermalarynyň käbiriniň tovuklarynyň näwelli kesile uçuramagy bilen baglanşdyrýarlar. Ahylyň we balkanyň guş fermalarynyň ençemesiniň tovuklarynyň aglabasy näwelli keselden haram öldü. Bu sebäpli Günbatar vilayetde 2 towuk ferma dolup batyp işini togtatmaly boldy. Saklanmagy başaran fermalar täze jüýjeleri sargapdyrlar. Deyip Türkmen masaly hususy telekiçi gurrun berdi. Azatlykda gurruny diýen fermalaryň anyk atlary bolsa da, olardan bu boýunça kommentari almak basartmandygy sebäpli olary äsgär etmekden saklanýarys. Geçen ay mardaky habarçylarymyz hem Sebitiň towuk fermalarynda guşlaryň näwelli keselden köpçüliklerin gyrylýandygy barada gurrun berdiler. Türkiýede bir kanun migrantlara garşy geçirilen reýtleriň dowamında saklanyp Türk deportasiýa merkezlerine yerleşdirilen Türkmenistanlylar bu ýerde ýaşaýyş şertleriniň yaramazdygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş olan Türkmen migrantlarynyň bir näçesi we çeşmelerimiz Erzurum şäherindäki deportasiýa merkezinde ýüzlerçe Türkmenistanlynyň saklanýandygyny hem gurrun berdiler. Bu merkezden her hepde 200 goly Türkmen migranty Türkmenistana deport edilýär we her hepde yeni sonçada tutulup üstü dolýar. Ýygy gutarmaýar. Hepdeniň dowamyny 200 goly Türkmen raýaty tutsak edilýär. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz 20 sentýabrda aýtdy. Türkmenistanlaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy uğurlarynyň biri bolan Türkiýede häkimetleriň bir kanun migrantlara garşy giň gerimli reýtleri indi 3 ay gowrak wagt bäri dowam edýär. Türk mediasy reýtlerde 10 miňlerçe bir kanun migrantyň saklanyp deport edilendigini habar berýär. Azatlyň çeşmeleri olaryň arasynda türkmenleriň hem bardygy barada ýygyderli aýdyp gelýärler. Çeşmämiziň sözlerine görä Erzurumdaky Türkmen raýatlarynyň bir bölegi öz razylygy bilen Türkmenistana gidýär. Olaryň beýleki bir bölegi bolsa deportasiýa merkeziniň şertlerine çydaman Türkmenistana deport edilmäge razy bolýar. Merkezde şertler juda yaramaz. Etsiz naharyň ýany bilen bir sutkanyň dowamında 100-150 gram çörek berýärler. Ýuwunmak üçin suw ýok, hatda içmäge de suw ýok. Bu nokada çäkli mukdarda suw berilýärmiş diýip agdalýan merkezde saklanýan Türkmen raýaty Azatlyň Türkiýedäki çeşmesine telefon arkaly maglumat berdi. Bellisek Türkiýanyň deportasiýa merkezlerinde saklanýan daşary ýurt raýatlaryna hepdeniň dowamında bir gezek türk telefon belgilerine jaň edip gürleşmäge ruhsat berilýär. Türkmen migrantlarynyň sözlerine görä Türk deportasiýa merkezleriniň köpüsinde ýagdaý öwürlükli däl we olary eltilen Türkmen raýatlarynyň aglabasy Türkmenistana gitmejek bolup Türk hökümetine ýyzyna arza ýazýar. Ýöne aradan bir ýarym ay geçen soň olar merkezdäki yaramaz şertler derarly öz razylygy bilen Türkmenistana deport edilmäge razy bolýarlar. Türk hökümeti arza ýazanlaryň aglabasyny Türkmenistana deport etmeýär. Olar 1 ýyl töweregi tutuklukda saklanyp soňra Türkiýede galmak üçin boşadylýar. Dip Türkmen raýaty aýtdy. Şol bir wagtda ol bank kartynda pulu bolan Türkmen migrantlarynyň deportasiýa merkezinde azyk ýa çilim ýaly islendik haridy satyn alyp bilýändigine, ýöne beýle raýatlaryň sanynyň juda çäklidigini hem bellidi. Merkezdäki 200 Türkmenistanlydan diňe 10 sanasynyň kartyna pul bardyr, ýa-da olaryň daşardaky garyndaşlary olaryň kartlaryna pul salýandyr. Dip Türkmen migranty aýtdy. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Erzurumyň Aşkaledäki deportasiýa merkezi bilen habarlaşmagy synanşdy. Ýöne 20 sentýabrda merkeziň telefonu jogap beren operatornyň redaksiýamyzy jogapkär resmi bilen telefon arkaly birleşdirmek synanşyklary oňy netije bermedi.